tüzülete de gepleşik sırma tepdeli. Bizle galan agda bolmagyny man ene şutaýdan agda bolup bilersiňiz. Bu ýerde siz Instagramda we YouTube hem ähli platformalarda bolup geçýän täzelikleri birinji bilebizden bilersiňiz. Agda bolun. Birinji täzeligimiz. Şuňjy gördüm gylgynjak ýaly täzelik, täze gepleşik myş. Owa Studiosynyň düşürmegine alyp barjy Murat Mawla birinji mehmany Mergen Anna Muhammedow. Şu ýerden geçip görmegiňizi we like goýmagyňyzy haýyş edýär. Biziň her birimiziň ýanymyzda myş bar. Siz hakda wapşe köpek ýanan. Gelenmede ökündüm. Ýok, häzir ökünmäň. Inne ökünörsiňiz. Şol myşmyşy kim eýledýändigini ýetirýäňizmi maňa? İkinji täzeligimiz. Gato, balyaly, gülyaly klip sesine saglyp gurato mekan çarulykdan bilermi diýen klip. Şu ýerçikden onam goýup geçeýin, görüň, dinläň, baha berin. Bilermi, ýar meniň seýenim bilermi? Küýsemde şonuň näbini duýarmy? Ýanyma gelermi? Bu klipden intak çalaja premiere olly benim grupamda paýlaşdypdym Hemra Recepow'dan Damza klibi. Şutaýdan geçip baraçyny görüň, nesip bolsa galan öle Türkmen owalyny bilersiňiz. Gönlüm gitti sana, gönlüm berey maňa, canımda ýaşaýana, bagtym bolay sana. Dördüncü täzeligimiz. Allah dönmezden yetip gelýän orazy bayramçylyk münasibetli Allahu Allah aýdymy. Şu ýerden görüň gatowy sesine salam Mehmet Gülýaly. Like goýmagy unutmaň. Külli musulmanlaram yetip gelýän orazy bayram bilen tüýstirip unutlaýan. Irwagy yaradan Allah'ım Allah dedi yoktan bar eden Allah'ım Allah Muhammed yaradan. Yine dawr Gatowy'dan kliplemizin biri Gülşat Gurduwa we Ýaşşow Ellis Video Production'dan täze klip Ýanymdan gitme. Gatowy kaçdy hemme zat Gatowy çağılyp alyp gitdi. Klip sahipamyzda bellemän geçmek mümkin näl. Gülşat Gurduwa Ýanymdan gitme. Dostlarına yeni yakınına balyalacak täzelik gelýär rus diline Durduýew'dan Sersamaya gıyılan yüreğine verjäýdim. Oğlanlar şulaýdym bilen gıydarjaňyz 100% garantiýa. Hany görelim. Geçelim şuradan. Bulaýdym çağılykda hemmemiziň bilýän aýdymlanmazyň biri çağılymy şulaýdym bile geçdiýsen bolmandyk täze görnüşi Dizbega diňesen Gatowy bolup duran söz ýok. Ýene çağılymyzy ýatlatdyň. Hananna aýdymy göräýli. Nem üçün anmayan bilsen men sen özüňki. Neçe wagt gelmedin sen mir bilsen bagy bizimki. Enlik täzeligimiz. Nogot öden ýazdan Leyla atly aýdym geldi. Gatowy bolupdyr sözüm ýok. Sady sözi hemi sesine saglyk alan. Leyla atly gyzlar göneren roňa men garantiýam bar. Sebäbi aýdym Gatowy. Köp-köpläp oturmaýyn nanem aýdym göräýli onda. Ene. Leyli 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 sen menimki leyli özleninki bolmaz sen menim leylim leyli leyli
çeken kiçiräçik reklama şörden görelim. Habib Music'tan. Dokuzuncu täzeligimiz Rahim Urvanov'dan täzeydim, balyalacak, gülyalacak aydım, sayladım seni. Şu taydan görüp bilersiniz. Üyi durgurman, ähli saytlardan yükläm bilersin. Anan aydıma geçse. Täzeligimiz sahip değerlen 2 sani täze balyalca MP3 aydımlar gelli dinleyeceğim ve bular bilen ok. Olar şöyle bellek geçer. Yönü doğruluğunu görmek isteseniz sahip değerlen YouTube kanalından bellek geçer. Sonra görüp bilersiniz. Oğuzhan, şu at dinle oturun. Bu aydımı yürüyde sana yazdım. Ähli oturlar, ähli fetirler, harplar hem sözlemler. Dinlesin üçün bil bu yürüyde yüzlenme. Bırak kıynaşlı, diyeli güllenme. Yanacağın necip yağdayımda. Hiç kim haber tutmadım yağdayımdan. Şu nerti bardak gerek olmasa, biri kollasa. Yönü yere de, erti bergi dar bardak sorusa. Gepleşimizin sonuna yaşlık yatlamak deyip kiçicek bölüm ama bu bölümde biz yaşlıkta, kiçilikte ön ve sen aydımlanmazı koymak istedik. O yerde hem birinci yerde mekana tayfın sessizliği yok aydımay. Gato kursağımda sessizliği aydıma geçip bilersin. Aydım şu tayda görelim hani. Yine de ellerde güller geçip dur ençe günler meni yar özüne çeker önüde var yan yollar yönümün öz duyguyu gizleyen senin. İkinci aydımazı azadı rasttan tapa diyor aydımay. Bu aydımlar belli geçmezlik mümkünler. Ve biz bu aydımlarla önüvestik. Anam aydıma geçelim. Hey gülüm safi alıp gitti benim yüreğimi alıp gitti Olorin orin sinlap gitti Oğlunun sevgisini greenlap gitti Hey bari Ana dostlar gepleşimizin hem sonuna ellik gepleşimiz gününüze yaranmasa like koyma ve dostlarınızla paylaşma unutmam. Eğer gepleşiken hep dedi 2 yedek çekilsin biri YouTube'da çekilsin neyseniz nesip olsa onu hem edersiniz. Fikirlerinizi komentaride bellek geçme unutmam. Siz bilen Türkmen Summoto Instagram sayfası biz bile alın.